Ömradaş Azerbaycan diline bir goşuymamıştık. Ömrek bir okap beriptin bana. Şondan bir ille güne getirir ýaly aýtyp bersen has minnetdar boljak. Öyle tavat olmuşsan. O Azerbaycan bilimde de Azerbaycan yakın diller de. Bir hoş gaytdım bir wagt Europa'dan. Tebabi bu garaşdyrlykdan soňra Türkmenistan, Azerbaycan komşulary Hazar denizinin üstünde bir neme agalar görejek boldy. Onu daşardan içeriden bir nimetlerle de var, qoğuyalar var. O da şol bir neme var, ada var bir cezire, neft çıkan Hazar'ın içinde. O şol yankı Türkmenistan o Ferdar adatlı ad koydu, Azerbaycanlar Çıraklı diye. On Azerbaycan'a 180 kilometre, Türkmenistan'a 80 kilometre. Yönü önkü şu şurevi wagtynda Azerbaycan'a 100-150 yıl yakın neft çıkarmak nimeti vardı, sen sunuvatı vardı. Önde neft çıkarıldı, onun katı mutahassisleri yani bilyen adamlar köptü, ilmi adamları. Onun şurevi wagtynda şon Azerbaycan'a veripdirler, şol ada. Onun garaşdyrlykdan soňra Türkmenistan etdi bir indi derya ferhetler zatlar kaytadan dünya normunu paylaşım var. Yani ferhetler dünyada dengizin töwereginde bolsa her kim öz ferhetini ýakyrrak gerle şol ýurdun kuwaly. Onun sada Azerbaycan bir tarapdan aýtýardy, öňki ferhetlerimizi kabul etdik Sowetler ganna. Türkmenistan aýtýardy Sowetler di. Yani inni dünya normları boýunça bize geçýär. Bizim toprağımızda o ýakyn. Şoň üstünde biz hemişe iki yurt, iki dogan arasında bir agverlik bolan isleýärdik. Hatta Türkmenistan, Azerbaycan arasında diýilýär, ular bilen gurum geçip bolýardyk. Onun men oğlulukdan Azerbaycan bilen gatnaşan bolan soň, Azerbaycan canly keplerinde şu Türkmençe ýadyrak gitdi. Şolum öz diline de hoş gaýdendiydim. Belki diýdim bir soňra gidip gelýär soňra aralyk boldy. Bir diýdim bir giderimiz men giderim şonu bir ekip bilen, bir heyet bilen ýa bir topar bilen matlatlaşmany Bakuda zatdy. Belki telewizyon okaryn, ýa şo ýygnak tokarny Azerbaycan dilinde şey ýürekdägi birlik. İki halkyň dostlugy dogry hakynda bir hoş Azerbaycan bilen. Bunu Azerbaycança deýär, soňra Azerbaycanlyň saýtyna ojak bolsak, Azerbaycança da onu towzih bererler. Häzir ýöne okaýyn boşa. Maslahatdyr. Başlasın. Gardaşlyk duýgusy. Azerbaycan türkçesinde. Sevincim mavi Hazar, sen ey mehriban ana. Mehabbetli kolların uzanıp iki yana. Tarih boyu besledin, her kolunda bir bala, biri şekkerden şirin, biri tat koşur bala. Kimdir bu iki bala, bir anadan süt emen? Bilmeyen varsa bilsin, bir göğsünde Azeri, o birinde Türkmen. Anamız aslan tumar, atamızdır Oğuz Han. Yüreklerde duygu bir, damarlarda eyni kan. Bir ağacın dalları, iki gövdede bir can. Ot yurdu Azerbaycan, güneşli Türkmenistan. Baharımız eynidir. Bir eser hazan yeller. Çünkü bir olmuş bizi seven hem vuran eller. Uzak geçmişimiz bir olacak min yıllar. Bir banlayan horozlar, bir kokuyar bülbüller, bir ağacın dalları, iki gövdede bir can, güneşli Türkmenistan, ot yurdu Azerbaycan. Berlin 1995.